Mähriban ildeşler, harmaň Allah kuwwat. Ine, ýaňky ussatlaryň arasyndaky munazara gürrüňiniň üçünji bagşyna gelip ýetdik. Üçülenji bagşy hakykaty mejaz ýa-da şol mejazy akly. Inşallah şu barada ýene ussatlar bäslerini, gürrüňlerini alyp bararlar. Inşallah soňra siz tomaşaçylar özüňiz Azap edersiňiz. Ýöne ýaňky geçen emelerde Hafez ýoluma tagryban dört dagyga ýarym ezafa gürrüň etdi taýmlarda. Men ýene-de Hajy ahuna başladaýyn enşalla. Hajy ahun sen mowzugyňy başla enşalla gürrüň. Bismillahirrahmanirrahim. Ilimlerde, din ilimlerinde edebiyat Pelleý istentaçdyr. Edebiyat pelleý istentaj. Sarf diýer, nahw diýer, mentyk diýer, usuly fik diýer. Bilahara şolar dagyk bähs bolanda, onsoň netije gowy bolýar, gadamma-gadamda. Meselem, tarif mentygyň bir bagşy tany diýer, meselem, şu näme? Tek-tekleri tanýaň, mefahimleri. Bir bahş hotja istedlal näjere bolmaly, magbul istedlal, merdud istedlal. Soň küllen mantyk bir fezirufte şart zat islamy we gaýry islamy ýa edebiýat meselem. Birisi-de maan-beýan edebiýaty ylymlardan Kuranyň ejaz edebiýatyny keşp edýär we bir seri usuly fekh Ebu Hanifada-da istentaj-y fekhyden çüri Gelipdir şol many beýan ilmi. Indi meniň bir däne saly ilmim bar, meslaki bähsim ýok. Nişaste ilmi-de. Mufti isnady mejazynyň bähsini edipdir-de. Indi Nidaýy Gaýybyň o mebheslerde gelipdir bu-da. Kitabyndamy? Ha, kitabynda. Sefeýe meselem Näçe bolýar? Ahyrdyr o. Hawa, ahyrragy-da. Sefeýi çarsedi newedi ýetde. Şunda bir sene sorag birinjiden-de, isnady mejazy bi çe gufte mişewe? Şundan bir däne zat çykarypdyr. Bu ýek çykaryp, ondan soň Durarul Hukkam diýen kitabyň madde on ikisinden El mejaz isti'malul lafzi fi gaýri mawdi'a leh. Meniň nagdym şi, isnady mejazy diýeni bir mowzugy ki ilmi maanda behs edilýär. Ilmi maan bir ilim. Her ilmiň öz mowzugy aýry, ebady zatyýeti aýry. Dogry. Bir behsi kim metreh edýär, ilmi maanda behs bolýar. Bir paýegiri kim mundan çykarýar, bi ilmi beýanda behs bolýar. Bir mejazy lugawi diýende munda bir lugaty meselem diýen hawa agaýa Aşyrgulak şirdir diýen. Bu bir lugaty şir ýanakdyr. Dogry. Bu ilmi beýanda bähs edilýär. Bir ýerde-de isnatda bähs bolýar. Bu ilmi manyda bähs bolýar. Isnatda bähs bolýar. Näzire kellagyryň galdy, agaý Ferzin. Aý bir dükder Derman berdi, derman kellagyrymy goýdy. Alla goýdy ki, derman näme? Bi isnady dermana berýäs. Bi isnat beý. Ol lugatyň jaýyny öwez edýär, şiri bir adama kepleýär. Munda isnat bolýar. Onsoň meniň bir täjjüp eden zadym, bir soalym-da, isnady mejazyny unwan edip, onuň menbäsini birinjä fek bermeli däl. Ilme man bermeli. Ikinjide fek bereniňdenem işgali ýok, bar indi fek beripdirin. Weli gelip isnady mejazy diýip ýene-de ol mejazy lugawi aýry bir behsiki ilm beýanda bolýar. Näme diýip şoňa paýa gir senet berýäň? Şony men sowal etjekde. Eşitdiňmi? Sat soragyny. Ýamaşadan soraň aýdaň. Mejazy aklynyň bähsini metreh edip, ki ilmi beýanyň bir bähsi, ilmi manyň bähsi-de, gelip paýagiriňde-de mejazy lugawynyň paýagirini berýäň, ilmi beýanyň bähsi. Şu ikisi delil bilen mutda paýagir, ähmiýeti zikr mähaz diýip, Bir bähs açýaň sefeýe bistehiştde. Bizde biähemmiýeti ýetipdiriň mäheze. Çün mähez ozal ilmi beýan bolmaly, iki ilmi man bolmaly ikileýinjide. Ol bähs aýry isnady mejazy bi mejazy lugawi aýry. Eýni meselem riýazy meseläni Kutuby tepden menbä beren ýaly. Ýani iki ilmi muhtelif halty mebhes bolupdyr. Sen ýani şu. Bolanok diýýäňde şeý Şu bolmaly däl, şu bir şu hataýy fahiş. Aradaky şu mowzuny bahar edip beripdirin. El maanyda sen mejaza git. Ýa mesaile bar ahim bi ilmi mejazy akli diýýärler hem muňa. Sen bar ahim mejazy. Arada fark bar. Mejazy akli Mejazy o demek ben hazin tanık etmedim de orada. Sen en ýaňy aşyjanyň ýol bolsa men etdim. Şe sen Bolsa ýanlar aşyr. Mejazy aklyny tut, şe logawini tut. Ikisinde de mejaz diýilýän bähsiň ştada bähs bar eken. Mana indi ustada getiripdir da. Ki indi ehlil belaga talatete aksam el hakyka el mejaz el kinaýa diýipdir. O tarapdan da Muhammed Rahim bir bärde usul fykda da hakykat mejaz diýipdir. Kinaýa aýrypdyr. Emma bolýar diýip kinaýa bar da. Ýok däl, bir taşyň aýdanyny aýtýan. Fykda da ýok däl. Indi bar usul fykdan şu forma aýdypdyr. Onuň ştada indi ol bir derhal bir mejaza gitjek da. Mejaz ki sen lugawida farkly fark etýän bolsa, aklyda nirede fark etýär? Maňa şony düşündirip beräý. Hä. Mejazy lugawi bilen mejazy aklynyň fargy ýok diýýäňmi? Isnad ikiden arada bolsa, alaka Mejazy lugawide de isnad mejaz. Alaka iki arada ba. Sen şunu ýaly bolsa men gitdim da. Hakykat ba mejaz ba. Şiden belagatda bolsun, şe bärdäki usul fykda bolsun. Parh etmeýär. Ştada hakykatdan sen mejaza gitjek bolsaň arada näme gerek? Başga bir zat gerekmi onda? Kim munda başga? Bir bähs ýerden Wela istiarete ma tenafide bähs etjek meň soalym bu däldi. Ýok ede men senden sorapdym da. Soalym bu däl. Sen sorama maňa jogap ber. Soň sorarsyň men ony aýdaryn. Men soragym şu ede men seň aýtýanlaryň parhyny parhy barmy açyklap. Ha. Pargy mejaz akly diýeni isnadul fi'li ew ma'nahu ila gaýri ma huwa leh bi ta'awwulih, ta'rif. Mejaz lugawi diýeni el kelimetul mustamele fi gaýri ma wudiat leh fi istilahin bihi tafatub. Bize İkisi de Näçe ikisi bir bolýar? Bize İki Fakat O ýok, ejre däl ha. Ahmet ejre. Tabi öyle sen şey sizlere de diýerdim. Inerle kim? Öňde kitap. Näme haýsy kitap aýdýar? İnerle kim şöyle hadi kitap. Men kitapda tutun dedi. Şu arada hiç Ya o kitapda aýdanyň dogry, bir mejazy lugawini bahs edýär. Şu dogry bolsa arada sen çeden ondan mejazy gitjek bol. Yani çi ulum belagatda mejazy gitjek bol. Çi akli bolsun, çi lugawi bolsun, arada näme gerek? Munasybat gerek. Wala istemar. Oňa oňa Aýlam şoňa. Oňa gurşun ýok ki, oňa bäs barmy näme? Ýöne onda munasybat fark edýär, o-da alaky ki mejaz lugawide bolsa, o alaky teşbih bolýar. O alakalar Be her surat. O mejaz be her surat. Be her surat. Be her surat arada alaka bar. Men o tada ol bähsi kelamy ki ulum belagat bilen marahim bu tada mejazy akly bilen lugawy näme farky? Men asl bähsim o tada. Men oň içine giremek beýle. Ha, seniň bähsiň wada? Men bähsim şoň içine wada, şu gurda diý ki, siz mantygy türkmen sährada şuny şeýtýärsiňiz. Ýok, ýok. Şuny şuny dogry däl diýdim agajan. Ha, o dogry däl. Ol men o bähsim aýdýan, ol bir misdaky bähs. Ahyr wada. Men oň bilen işim ýok ki. Men başa açyk goýan Men ilmi bähs etjek seň bilen. Ol nida edýärler, nidada, nida bolmasa-da mejaz, isnady mejazy bar. Özüň bir toparyny getirýäň-de isnady mejazy bar. Bar ki, o isnady mejazy İşte neda bilen irtibaty ýok ki. Isnady mejazy bilen. Ýöne munasybat gerek. Hawa. İkisine de gerek. Şe sen neda et, şe neda et. Näme diýýär, aferin. Munasybat mejazy aklyda wela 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 hu munasybatyn şetta kel mekan we we sebep wel masdar wel fa'il wel mef'ul. O munasybaty ki isnady mejazyda bar. Weli ol munasybaty ki we diňleme. Ol munasybaty ki mejazy lugawyda bar, ola teşbih ýa teşbihiň gaýry, teşbih bolsa istare bolýar, teşbihiň gaýry bolsa mejazy mursel bolýar. Muşkiliňiz Ýok, muşkili ilmimiz bardy men senden. Benim o diýýär, weli muşkili ilmiň gürrüňden taky. Dogry aýtýarsyň, muşkili ilmiň bar. Ýöne muşkiliňiz nirde meň kitabymda? Ha, şunda. Men şuny aýtjak bolýan wada, ejaza wada. Şu isnady mejazyny metrh edip, Bäri wada. o mejazy akly bir mejazy lugawyny paýa girdirýär. Hersi-de bir ilimden behs bolýar. Bir ilmiň ihtilafy mowzugyň ihtilafy bilen diýýär Sadr Şeriýa. Aýa Sadr wada. Şeriýa Şu Hanefiler kitaby ki men rukny. ýazypdyryn. Ha. Şuny gelip şu isnady mejazy bar, lugawymyýa, aklymyýa, şony beýan üçin ýazypdyrynmy? Ýa ýok, men bir musulman. Ýa istintaj edýän. Janym, sen şeýtýäň. Sen şu wagt bana awalky bäsde şeýtdiň-de. Ol ýaňky Şahulyýa diýlen bir zat diýipdir. Sen gelip şoň bir tikejigini tutup, o gapdal oňa çatyp bilmän ahyry ortada galdyk. Ne men saňa düşündirip bildim. Ýok, ne sen meni. Neye göre Şaweliýler diýen mefhumyny Açyk Bähsim bar we nägtler Ne men saňa düşündirip bildim, ne sen maňa düşündirip bildiň. Şu wagtda bolsa, şu wagt ýaňky ejaza berip näme bolýar? Hafizjan şuny dagy indi sen eger bilmeýän bolsaň, walan mesele. Bilmeýäniň gürrüňde, men höwrüne gabul edýän, ýöne bolsa, gürrüň şuň sene. Biderek zatdy. Agzyňy dolduryp bolsa bir zat diýen. Isnady mejazy akly ilmi maanda bähs bolýar. Adyňa döneýin. O mejazy lugawy beýanda bähs bolýar. Iki däne ilimde bähs bolan zadyň näme tapawudy bar Eýni ýaşa Fatym gürrüň da boldy. Isnady mejazyň alakalary wije, masdar bar, fail bar, meful bar. Mejazy lugawynyň alakalary ilmi beýanda aslan bähsi başga. Muşkiliň şuň Ilmi manyda muktedal hala mutabyk bolýan halatlary bähs edilýär. Ilmi beýanda delaletde wuzuhyň tapawutyny bähs Aslan küllen ilmi tababetde bir bähsi ýazýaň, gelýäň ilmi riýazydan paýa giriberýäň. Aslan tapawuty ýok. Muşkiliňi şuň sene özi. Siz men şu kitaby ýazypdyryn. Men gelip barýaryn bir musulman. Awala bir kaida bar. Siziň şondan habaryňyz ýok. Biziň habarymyz ýok. Hawa, gulak asyň. Sen gepledigini aýdaýyn-da. Zalike mimma yu'lemu we yuktemu we la yufta bihi diýip bir kaida bar. Muny hemmemiz barýar. Ýok, bileňzok. Nädip bilmeýär? Mimma yu'lemu we yuktem Ibn Abidin kän ýerde Ýok, ben ben emeli taýdan emel edeňzok diýýän men. Men zorum şo. Emeli Şuny ketman et diýeňmi bize? Diýmedi. Ýok, meniň emeli taýdan sen şu wagt şu bähsi, şu wagtda nidaý emwat bar-da. Emwat bilen işim ýok. Nidaý emwat mowzugy fark edýär. Wada men neşesti ilmi men mebahisi ilmi. Ol misdaky bähsler gykylyk bolar. O tebiatdyr. Bir jamada ol aýdar bu aýdar. Ýöne ilmi maguleleri amaneti naglymyz bolmaly. Biz alim ahyryny. Sen diýen näme tapawuty bar diýen alakaly alakalary zemin ta asman mejazy akly bilen mejazy lugawy bar. Hersi bir ilmiň mowzugy. Münasybetiň arasynda Mejaz haýsyndan tutsaňda baýat ady mynasybat bolmaly. Haw mynasybat bolany şu delil bolýarmy ki mejazy aklynyň paýyň ýerine mejazy lugawy bermäge delil Bize ussatlygy şoňa ijaza berdi. Şuňa ijaza berdi şo ussa? Eýni şu suratynda şundan hiç bir muşkil ýok diýdi. Gulak as bolýa. Siziň muşkiliňiz şi. Siz bolýa muşkiliňiz şi. Indi kepläýme ijaza ber. Siziň muşkiliňiz şi. Kitap ýazylypdyr. Bir maksat gerekdi. Hewillahon igdeli gelip El iman la yezidu ve la yankusu kitapda. Bähs edildi. Aý ijaza ber-de kepläýin näme sen ijaza ber maňa. Ijaza ber-de. Çagam zaten. Gelip dur bir zady agzap dur ki asyl baba men şu kitabyň ewel kysmatyny umum musulmana ýazdyk. O taýda men ýene-de bir Habibulla O-da ýene kepleýär walla. Habibulla gürrüň et, maňa gürrüň et. Agajan men o-da sen şägirdim men sen ijaza bermedim nagt et diýip. Men şägirdim. Sen jerrahy etjek sen sen näme bolduň men Men dessur berdim. Haýra hopda näme bar? Tahqiq bolar kitap. Dogry bolýa. Näme sen tahqiqden defa etmeýäň? Sen galat ýazýaň şu. Eý, men galat ýazýan. Näme sen isnady mejazyny görüp Sen gelip isnady mejazyny ne daýy emma sabit. Näme behsler gaty edýär? Hatta näme het edýär? Sen sen bileňok şu. Sadece öyle men saňa aýdayyn. Bilmeýän bilmeýän näme Bir däne alym getir fagy. Isnady mejazy aklydan ne daýy emma sabit edilmiş. Getir. Ne daýy emma sabit edilmiş. Sabit ýa. Kim aýdýar? Nedaý Masad edýäňiz? Nedaý Emwatyň Nedaý Emwaty ýaly eken wala ýene bir seň lahuny Bu mowzuk Nedaý Emwatyň bähsi däl. Ony sabit edýän delillerimiz bar. Ýöne seniň bir magule ilmiň bar. Men seň bilen mukaddes bähs edýän. Ilmi bähs edýän. Men ilmi bähs edýän sen bilen. Men isnady mejazy bilen aýa mejazy lugawi Mutdagyň isnady mejazy bolup, paýa giriň mejaz lugawy bolubilermi? Men-de senden Haýsy ustadyň Gulak as, men kitap näçe? Aýa isnady mejazy bilen nedaý emmat bolarmy? Ýok, oňa men delil etmen. Delil etýäňiz. Hiç kim. Kitabyny ýazyp goýuň. Hemme ýerde sen eden şu. Hemme ýerde, hatda o şu. Ben mebhese gitme, o mebhese gitme. Mebhese gitme, şol iki şägirdi iki denşer wagt dessur berdiň. Amanlaňdan jerahi etdiň. Eýle isnady mejazy Ýok, ýok, ýok. Isnady mejazy bilen istidlal etmez biziň adamlarymyz. Aşda agzymy dolduryp aýdaýyn, bir ýerde-de tapmarsyň. Isnady mejazy, ýok, ony kökelme. Birä seniň şu sanyň bar. Sen bolsa birje zat aýt. Şip paýa gir bilen mukdar jurmy ýa işgal ýokmy? Ussatlaň nazarynda ussatlaň ijaza berip diýeňde, men şo ussatlaň ýanyna gitjek. Bolar. Gidä. Hä? Gitýän. Gideýinmi? Ijaza berdi-de. Aýdýaňmy ijaza berdi diýip? Aýtdy-da. Ijaza beren bolsa wagan adam. Bir zady gelip türkmeniň iniň aryny oklapdyrsyňyz. Ýok, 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 o jüre haşiýa käfire gitme. Käfire gideme. Iliň arasynda misdaky bähs bilen işim ýok. Men ilmi bähs edýän sen. Mesdaky ol nidaýy gaýyp bolar, öz delili jaýynda bolar, bähsi-de bolar. Ýöne sen fakat şu paýagiriň bilen muddaň hersi bir ilimde bäs bolan baba özüň aýdyp otyrsyň. Ine kem bolsa hemmesi bähsi täsir falan. Ol özi jogaply bolar, zende adamla ola. Ýok, seň şägirdiň. Seň şägirdiň. Habibulla meň şägirdim Habibulla. Seň şägirdiň hawa. Meň şägirdim bolsa Eger şu isnady mejazy bilen nedaýy gaýyba delil getiren bolsa iştiba edýär şu. Men agzymy dolduryp aýdýan. Hiç muňa isnady mejazy istidlal beren nedaýy amwat däl. Biziň adamlarymyzdan, ähli ilimden bir nefer meniň hemkişlerimden tapmarsyň. Tapsaň eger, men gidip özüm ýakasyny tutaryn. Nedaýy Ol gaýybyň başga istedlallary Seň bar. öz hol agydaň şo. Sen nezaýy emma sen şu başa diýip dursuň. Sen mejazy aklyň Bu näme diýip delili fagyrmy? Babam sen Sen delili sen sen fakir däl, näme? eşdeňmi? Sen Sen näme sen delili şu wagt muhtaç dost, eşdeňmi? Sen Sen näme sen ajiz bolýaň? sen Bir ilmi bilmeýäň näme muny bijirip Ýok, men ýaň? höwrüni kabul edýän. Näme isnady mejazy Deliliň bilen de bar, men eşdeňmi? tarifini Men aýtdym. Aga, olar Isnady muşkil mejazy şuň bilen Mejaz lugawyň tärifini etde beräý, ýaňy-da aýdyp berdim. Tärifini etde beräý sen. Men wada aýdaýyn şol, meň muşkilim, siziň muşkiliňiz şi. Men şi kitaby bir maksat edip ýazypdym. Sen başga bir bäs edýäň. Meger men şi kitabyň içindäkini bäs edýän. Men şi bäs edýän, şi şol. Ilmi hatalary bar diýipdi. Ilmi hata. Hata ýok däldir. Emma sen aýtýan dogry. Ýa şi hatamy hata däl? Bir soraýyn, dawam ýok. Hata däl. Hä, fes agzyňy doldurdy aýt ki, isnady mejazy bilen Pes mejazy lugawy ikisi bir zat. Men wada Pes gulak. ony iddia edip mundan paýa gir beribermeli. Gulak Azamat wada. indi o Men zamanlara. şeý diýen wada. Pes boldy tamam. Bäriň wada. Men şeý diýen wada. Ol bir bäs iki men ştat etdim. Şol agydy fasy diýke siz gelip şu günki türkmeniň adyna ýa falan Ýa ýa aý muşagyza gitme. Diýýäňiz. Merdum feribi Ýo, etýän. diýýäňiz Ilmi la. bäs edýän men. Ýo, sen Onuň derse. öz jaýynda bäs Ýok, edýän. jaýynda bäs edýäňiz. Sen şu ilmi Siz bäsini gelip wada. bilemok. Ajahan mowzugy. Mejaz Ýok, akly ýok. bilen mejaz Aga lugawyny jan, bilemok wada sen. men şu bäsi Babam ýazypdyryn. näme bilýäň sen jamy? Gulak as, wada men şu bäsi ýazypdyryn. Şu esnady mejazyň üstüne şu Hudaýdan aýyny çagyrmaly diýýär. Ýok. Hawa diýýäňiz. Men Men özüm inşallah zende. wada, men Men inşallah. özüm zende. Onuň bähsini sen Ýok, gaty sen etme. hol şägirtleň Bähs başy diýýär. edebiýaty bähs edýär Ýok. senden, mesdagy bähs etmeýär. Ýalňyş gardaş. Şu et, şu mejazy pes sen Sen dogry diýýäň, beren ime zirnewisiňe, Hajy ahun ime diýýän, hop indi Şu paýa dogrymy? Dogry diýýän hawa. Hop, indi dogry. Gel indi, geleýli. Häzihi binti Häzihi binti Şindi näçe sefer getirýän, kepleýän, kepleýän, getirýän, getirýän. Ahyr häzä ma zahara diýýär. Häzihi binti Şuny getirýäň, a ýa isnady mejazymy, ýa mejazy lugawymy? Men wada ahun, indi ola sen Ýa şu kitabyň içinde. Agajan wada men şo bähsiň üstünde sen bähs etmedim. Ol bir zat eke temin ahun tagsyr sen Ýok, oň bilen işim ýok. O bilen işim ýok diýme, men şu kitaby mahsus wada bir Babam sen näjür adamy? O kitapda nedaýy gaýyp o zatlar bähs bolar. Weli biz ilmi bähsimiz bar, mukaddes bähsimiz bar ikimiziň. Waý, o boldy ýa. Ony sen Siz mowzugyňyzy kenar alşaňyzak ha häzir. Mowzugy bilýär özi, he bir içi gowy bilýär. Seňki Wada elmi ýazyn. Gulak as wada, inäleke men şu kitaby seň kitabyň hakynda ýazdym. Şu kitaby. Şu kitap men kitabym hakynda ýazdym. Kitap haý kitalar derin murad dermiýany merdum begeýre sata nawary sili pehşudan ebareten az luzumul iqtisad fil amel wal itiqad. Tagsyryňky. Mizanul i'tidal. Şeýle hakykat wesil mälim seňki. Sen gelip şu kitabyňda Şu kitabyňam üstünde bäs eder. Sen ýöne maňa Hafyzjan men senden sen bir lybas mukaddesi ulama bar sende. Hafyzjan diýip temelläp etjek bolma. Eger sen lybas mukaddesi gözleýän bolsaň, birje däne alym getir, mejazy meseleden gel neda emasa dedim ol. Kim bar? Sen şägirtsin. Şägirtsin sen şu günki milletiň. Näme sen? La teziru waziratun wizra uhra. Halkyň hamal bir sabit edenem bolsa halkyň jürümini men jogaply bolmalymy? Özüň git-de ýakar. Men saňa men saňa aýdyp otyryn şi. Sen iki ejaza berýäň şägirdiňe gelip barda jerrah Näme sen takrir edýäň haşa edýäň. Sen iki ejaza berýäň. Isnady mejazy bilen mejazyny goýuň karnyny maňa tarifini etdir. Bäriň öde. Aga men şu şu bäs etmäni berem ahim. Şuny bäs etmäge gelmeň näme telefonda haýsy bäs etjek diýeňde men mejazy akly bäs etjek diýen. Men nedaýamak bäs etjek. Men şu esnady iki şaýatda şuny bäs etjek diýen. Eý şonda getirdim. Men senden soraýan iki soral. Aýa mejazy aklyýa mejazy lugawy paýa gir bolmak eger dünýe küreý zeminde eger bir nefer şu mejazy berse men sapak. Men şu kitaby Ikilenji. Ikilenji de häzihi binti, häzihi binti diýeni isnady mejazy bolsa, mejazy akly bolsa bir henefiden. Bir usulyşyny aýdan bolsa men sertaba seni gözüňi ýumup seň agydaňa gireýin diýip. Gulak as wada tagsyr. Şeýki bäsde men agzymy dolduryp ana eşden adam aýdýar. Bäri wada tagsyr. Sakgalyň sol saýraýyn diýip durma pygambaryň sakgalyny syrlaýan zat däl. Kelle gider sakgal gitmez. Ikilenjende wada men geldim saňa kitabyň şu bäsinden jogap bermäne. Ştadaşyň niresi ýalňyş diýýän, sen şunda ýalňyş Ysnady mejazy Sen şeý diýýäň-da. Men beý diýmeýän. Meň ebhamym şunda-da, paýagir bilen mutdan Biz gazakda. gynansak-da o-da gelip şu bäs bilen Nedaýy Amasat ekeni. Şägirdiň gelip Tekrar Hudaýdan etme. gaýryny gümra Hudaýdan gaýşar Tekrar gümra diýip. etme. Nedaýy Diýen Amat diýene. öz jaýynda bäs Diýen bolar. diýene. Düýe-de näme? Düýp diýe. Diýsin da, Sen diýse gelip şolara delili ejaza bar-da. berdiň. Nedaýy Amata biz ejaza berýäk. Ýa. Delilimizem neda isnady mejazy däl. Oňa öz Ýa, isnady kitaplar mejazy. ýazdyk, kitaplar Mejazy ýazyldy. mejazy. Ýa, he ol isnady. Näme başga Ýa, başga tefrik bolsa. edýär? Dä diýýär-de Hajy ahun, dä diýýär sen Ýa, ýa. Näme Diýip- näme tähmil edýäň sen? Agajan we de ol gün agydasyny barahym gel ahym teňle ahym bilen hem bileýlem etýärler. Aý, Bu öyle näme gün gelip edýäň sen? aýdaňda ýok, biz kabul etmeýär. Däli Aý, tuda, men adyma näme döneýin. Hop. Wada duruň aly. Hawa, däli tuda men näme diýin? Seň agydaň teňle ahym bilen asla parh edenok. Siz Hazym Nazar bilen aýdyp bilmeýäňiz, men näme diýin? Subhaneke Allah. Ha şeý diýýärsiň hawa. Sen iki millete palança Men nirede Hazym Nazar diýipdir Palança müň millete adam çagyrýarsyň. Amanlahun gelsin gelsin. O tadyň şeý diýýärsiň. Gelsin ýamyna ine agydaňyz. Siziň agydaňyz fasytdyr. Agydaňyz diýip sen jem etýäň. Puşt tribun bolsa durma. Til men ugrunda teswirde aýdyp otyr oň agydady özüne men o däl men deme diýe özüni Men özüm aýdýan dogry däl. Bir delil tap ki men Hazym Nazir diýeýin. Merdo kefil. Ha tapdyk bir ýerde men men Afganistanda özüm kän ses iberdim. Birine red eden adam men. Näme Hazym Seni Nazir? palança müň adam çagyryp millete gowgadan agydan bir zat etýärsiň. Hawa, Nazir özüm diýdim. Elamy umum bolsun kitabymda bir Şu şu şey diýdi sen sen geleniň dämi şu? Meselen şu şu wagt ýok ol agyda men gidem dämi men oňa ýa dä diýdi. Sen hedefiňe ýetýäň da şu wagt. Sen näme tähmin edip başga ýere Ýok, ýok, men aňa men Gazy, sen ortada gazy. Ýok, gazy däl dost. Ýok, gazy millet. Ýok, Şu ýylda Hawa. Meniň bir bähşi bar. Medike gelýäňiz, millet çagyrýaňyz, haýda haý amanlahun gelene falan. Ha, ýok. Näme näme gidýän sen? Siz isnady akly, isnady akly bähs edin. Ha, gardaş, şu bilen bolar. Ýok, ben bolar da. Men kän işgal. Ýok, men. Bu da istare tema tenafi. Hawa. Bu da istare tema tenafi. Şol isnady mejazy aklynyň kanunymy Ýa istari musarrahanyň kanunymy? Gaýa bolma da. Bir zada ol öwläp durma. Ýa jogap ber, bir jogap alaýyn. Men aýtdym aga de. Gaýa bolma. Men o bäs. Gaýa däl, men jogap aljak senden. Men eýnen şu Näme jogap ber bilmeýän? Näme okyman zada gelip ýa. Men okydym. Okydym jogap ber. Delilim sen özünden bar. Men saňa ýalan iki hepdeden wagt berdim. Näme amadigi görmeýäň? Amadigi görmeýän. Men saňa tabyk, ussatlygyma tabyk. Her birini kabul et. Eger ussatlar, men seň ussatlaryňa tezmin berýän. Eger ussatlar Mejazy aklyýa, taýygir mejazy lugawy bermek dogry diýse, men set derse seň ýeriňe düşerin. Men ussadyňa seň ýeriňe düşerin. Şul sada tagaryzla bar. Tagaryz bende Hudaýlaryň ýanynda ikimiz gideýli. Eger şola täýit etsem, isnady mejazy akly ki ilmi manyda bolýar. Şonuň paýygirini ilmi beýanda behs bolan mejazy lugawy diýse, men sertaba çeşinmesde ýeriňe düşeýin sen dogry ýol. Bundan başga zat gerekmi? Maňa hiç zat gerek ýok bolsa. Şu şu-da. Bolýar. Taş. Sen jogap ber bolsa. Men jogap berdim. Wala istiarete ma tenafini getirýäň usuly şaşy diýip, şu kanuny isnady mejazy aklymy ýa mejazy lugawyň kanunymy? Tagsyr, gaýa bolup oturmaýyn. Gaýada ki, bäs etme geldik-de. Bäs et, maňa şu bäs men aýtdym saňa. Jogap ber. Men sen onda gürrüň etdim. Gaýat jogap ber. Men jogap berdim. Men gelip durun Men jogap beren eken. E, ora jogap berdim. Sen kabul edem. Eýni şo Diýen-de ýok, müşrik. Moşşekany Mekge Sen agyr diýen, men a, işim baba, ýaly. men Men sag aýdan aýdýan. beren sen ýene şony aýtýaň. Ýok, wela istiarete ma tenafi näme jogap berdiň? Ha, aýt-da, şu istari muserrahan kanunymy, isnady mejazy aklyň kanunymy şu? Ýoňaşdyra. Ýa nämäň kanuny bir Gaýa kelime? gaýa bolup oturma, ýoňaşdyr. Gaýa däki, bir Gaýa kelime däki. aýt, galatam bolsa. Ony aýtdyň, ama isnady mejazy aklyýa, mejazy lugawy paýa berseň bolýar Eýni diýip, şo ony moşşekany eşitdim. Mekge agyr gürrüňi. Onda aýdardy. Öwürläp, öwürläp aýtýaň, men näme diýeýin? Sen jogap berýäň. Men jogap berdim oňa. Hawa, bu näçe sany tymar telefide jogap? Eý, näme gürrüň jogap berdim, oňa jogap berdim. Sen kabul et, men näme? Hany bir jogap ber-de. Ýaňy aýtdym, ussadyň ýanyna geldim näme? Ussadyň bolsa, ussadyň kitap ýazsa, özüň kitap ýazma bilmeýän. Eý, ony kabul et. Bilmeýän. He, ony kabul et. Sen Beter de merdimi kabul et. aldaýaň sen. Merdim meni aldama, sen aldaýardyň. Sen jogap ber bana. Aldamaýan bolsaň jogap ber. Merdim galabet eder, go. Senem gepiň geplemez, bu-da gepiň geplemez. Aldama. Merdim gepleme. Berekella. Tamam. Aldama. Senin hakkın yok merdim al dediğim yani bunun hakkı yok senin merdim al. Merdimin aklı var sizin gepiňizi diňler hepimiz sizin gepiňizi. Ahsen. Berekella. Bunu ne birini töhün etmek gibi. Sen evvel de dedin şunu. Cevap veren olmaz. Birbirine töhün etme dedin. Zat etme dedin. Ağacı geplen dedin merdim kazavet ettin. Hayır hadi keplesin. Yo men gazy de her hal sorag boldy jogap da indi bir öz ýolundan jogap berdi mi sen berdim diye Ýöne her hal ajabyň gany bolan ha şu kärek. Soraýsa men gany bolmaýar jogaby. Sen gäde gany bolar. Boşa gany mekan Men men sana bir zat edeyim. Hafız. Sen Haýsy ulamany sen erşet bil, ilme man beýandy, men gidip seniň tarapyň ulamasy bolsun. Men şoň ýanyna gidip bäs edeyim. Kimi bäs edeli? Ulan o da men Şolar eger sen kim taýyn etse men ýene. Gaz ulamana gerek sen Sen ulama. taýynyň ihtiyacım yok. Men taýyn üstünde dur. Şo bendeleriň adyny haraplap otyrsyň. Hayırlar nirede bu zatlar? Men taýyn üstünde dur. Sen taýynyň ihtiyacım yok. Olmaz. Maşallah. Oldu mu? Bäse gelmedin de. Sağ ol lan yanaştır. Hop. İnşallah indi tomaşaçylar özleri bolan gurrunlary Olar bilet olar. Seçerler, seçerler özleri gazap ederler inşallah. Tamam. Aferin. Hemme.